Nükleer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 29-njy ýanwary hepdäniň annawyna habarlar güneligi gepleşigimizde Pragadaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Iranyň prezidenti Hasan Rouhani Fransa bilen 22 milliard euroluk şertnama baglaşdy. Fransiýanyň premier ministri Manuel Valls ýurtlaryň odalyky bolan öýke kineleri unutmalygyny aýtdy. Lavrov Türkmen resmiýetleri bilen beýleki meseleler bilen birlikde Owanistandan awanýan howp barada hem pikir alşylandygyny aýtdy. Включая те риски и угрозы, которые проистекают с территории Афганистана, и террористическая угроза, и наркотрафик. Bütün Dünya Sağlyk Guramasynyň başlygy Zika virusynyň inni ýokary çaltlyk bilen ýaýraýandygyny aýdýar. Although a causal link between Zika infection Gepleşigimizde şu beýlek maglumatlary eşitdirmäge synan şart. Habarlar güneligi programmamyzda başlamadan ozal günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Kreml Birleşen Ştatlaryň resmiýetiniň Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň korrumpirlenen adamdygy baradaky öňe sürmesini gahar gadap dörediji we kemsedici diýip häsiýetlendirdi. 28-nji ýanwarda Ak Tamyň medeniýet wekili çykyş edip Birleşen Ştatlaryň Maliýe departamentiniň resmiýetiniň Putiniň korrumpirlenenligi baradaky öňe sürmesi administrasiýanyň garaýşyny şöhlelendirýär diýdi. Bu beýanat gahar gadap dörediji we kemsedici diýip Ak Tamyň eden çykyşyna salgylanyp 29-njy ýanwarda Putiniň medeniýet wekili Dmitri Peskov bellidi. Umumyň biz ýurdun daşynda Orsiýetiň prezidentlik saýlawlarynyň geçirilmegine heniz 2 ýyldan gowrak wagtyň bardygyna garamazdan olaryň bu saýlawlara taýýarlyk görüp başlandygyny görýärsiz Peskov nykdy. 26-njy ýanwarda Amerikanyň Maliýe ministrliginiň terrorizm we maliýe jenaýatçylygy boýunça ýerine ýetirji sekretary Adam Subin BBC-niň Panorama programmasyna beren interwýusunda Ors prezidentiniň köp mukdarda baýlygynyň bardygyny munyň jemgyýetçilikden ýaşyrylýandygyny aýtdy. Iranyň döwlet eýçiligindäki telewiziýasy deňiz harby türgenleşik çäreleri döwründe Islam Respublikasynyň gödökçilik dronunyň, ýagny pilotsuz uçarynyň Birleşen Ştatlaryň gemisiniň üstünden uçandygyny habar berýär. 29-njy ýanwarda ýaýradylan maglumatda dronuň Amerikan gemisini surata düşürendigi ma'lum edildi. Emma bu barada jekmejek maglumat berilmedi. Bahreýniň kenaryndan Pars aýlygyna gödökçilik edýän Birleşen Ştatlaryň 5-nji deňiz floty bu barada henide çenli hiç ýyly reaksiýa bildirmedi. İran şu hepdäniň başynda 3 million kvadrat metre öz içine alan territoriýada harby deňiz burowlaýyş işlerine başlady. Onuň düzümine Ormuz bogazynyň Oman aýlygynyň we Hindi okeanynyň bir bölekleri girýär. 27-nji ýanwarda İran öz ýurdunyň deňiz güýçleriniň Birleşen Ştatlaryň uruş gemilerini burowlaýyş işleriniň geçirilen territoriýasyndan gitmek üçin duýduruş berilendigini ma'lum etdi. Orsiýetiň Derňew komiteti opozisiýon syýasatçy Boris Nemtsowyň ölümi bilen baglanyşykly derňew işleriniň tamamlanandygyny aýdýar. Agdalýan komitetiň medeniýet wekili Vladimir Markiniň 29-njy ýanwarda beren maglumatyna görä Orsiýetiň Demirady Kavkaz regionundan çeçen sanly 4 şüpheli buýurma boýunça Nemtsowy öldürmekde aýplanýar. Nemtsow 2015-nji ýylyň 27-nji fevralynda Kremliň golaýynda atylyp öldürilipdi. Markiniň aýtmagyna görä bu wakanyň esasy ruhlandyrjysy diýilip guman edilýär. Ruslan Muhidinov heniz tutsag edilmändir. Muhidinowyň çeçen lideri Ramzan Kadyrowyň howpsuzlyk güýçleriniň agzasy bolanyny aýdylýar. 20-nji ýanwarda Orsiýetiň Derňew komitetiniň başlygy Aleksandr Bastrykin Nemtsowyň ölüminiň dolu çödülendigini ma'lum edipdi. 29-njy ýanwarda Jenewada geçirilen Siriýa boýunça parahatçylyk gepleşiklerine esasy opozisiýon toporlaryň gatnaşmazlygy uzak wagtdan bäri garaşylan gepleşikleriň amala aşmagyna howp awandyryp biler. Saud Arabistan tarapyndan goldanýan opozisiýon toporlaryň koalisiýasy Siriýa hökümeti bilen Gabawdaky şäherçeleriň insanperwer ýardam bilen üpçün ediljekdi barada ulalaşyga gelinýänçe gepleşiklere gatnaşmajakdygyny ma'lum etdi. Şeýle-de Siriýanyň Demiradygynaky territoriýalaryň köp
üstüne kontrolluk edýän Siriýanyň Kürt halk toporunyň wekilleri hem gepleşiklere gatnaşmaýan taraplaryň arasyndadyr. Bu gepleşikleri Kürtler çağrylmady. Sebäbi duşa gatnaşan esasy taraplaryň biri Türkiýe gepleşiklere gatnaşjak Kürt wekilleriniň ýurtda gadawan edilen Kürt partiýasy bilen ilteşiginiň bardygyny ynyktaýar. Afrikada çağalaryň jynsy zorlugy bilen aýplanýanlaryň arasynda Birleşen Milletler Uramasynyň parahatçylygy saklayan gürji işgärleri hem bar. Birleşen Milletler Uramasynyň Gürjistanly, Fransaly we ady köpçülige ma'lum edilmeýän ýene bir ýurdun parahatçylygy saklaýjy işgärleriniň Merkezi Afrika respublikalaryna bolan döwri çağalaryň jynsy zorlugyny amala aşyrandy baradaky aýplamalar peýda boldy diýdi. 29 ýanwarda ýaýradylan beýanatda Birleşen Milletler Uramasynyň adam hukuklary boýunça ýokary derejeli komissary Zeid Ra'd Al-Hussein ören wajyp aýplamalaryň seresaplyk bilen gyssagly derňelmelidigini aýtdy. Hormatly dinleýijiler, saatlar kesmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. İran'ın prezidenti Hasan Rohani Fransa'nın Airbus firmasından yolugçu uçorunu satın almak için 22 milyard euroluk şertname bağlaştı. Şu aralıkta Fransa'nın Peugeot Citroën kampaniyası İran'ın Hodro kampaniyası bilen 2017 yıldan başlap İran'da yılda bilelikte 200.000 maşin öndürmek planını ilan etti. Malumatın jikmejiklerini kardeşim Yoşan Annurvan'dan dinleyin. İran'ın prezidenti Hasan Rohani Fransa'nın Airbus firmasından 118 sany ýolagçy uçoruny satyn almak üçin 22 milyard euroluk şertname baglaşdy. Uçor satyn almak boýunça baglaşylan ýalaşyk 28 ýanwarda Parisde Rohani bilen Fransuz prezidenti François Hollande'yň gatnaşmagyna guralan dawarada elan edildi. Şu aralykda Fransiýanyň maşin öndürýän kampaniýasy İran'yň Hodro kampaniýasy bilen 2017 ýyldan başlap İranyň ýylla bilelikde 200.000 maşin öndürmek planyny elan etdi. Fransiýanyň premier ministri Manuel Valls bu ýurtlaryň odalky bolan öýke kineleri unutmalygyny aýtdy. Valls Fransiýa İran üçin açyk, İran Fransiýa bil baglap bilerdi diýdi. Rohani 28 ýanwarda Parisde Fransiýanyň biznes iş adamlary bilen duşuşykdy. İran günnäger bilen günwataryň arasyndaky söwdany gaýtadan dikeltmek üçin amatly ýerdi. Rohani Fransiýanyň biznes ýolbaşçylaryny inni İranyň ýadara alalaşygynyň durmuşa geçirilmegi, Tehrana garşy girdilen halkara sanksiýalarynyň ýatyrylmagy bilen gaýtadan başlanan söwdanyň maliýeleşdirilmeginiň ýoluna açmaga gollaw bermäge çagyrdy. Birleşen Ştatlaryň İrana garşy girden bank çäklendirmeleriniň dowam etmegi Ýewropa ýurtlarynyň köpüsiniň söwda gatnaşyklaryny täzeden başlamagyna kynçylyk döredýär. Rohani Fransiýany öwdü we özüniň tarih ýadra alalaşygynyň soň dören oňyn atmosferany gatnaşyklar östürmek üçin ulanmak isleýändigini aýtdy. Ol biraz soň Fransuz kardeşi bilen çykyş eden medeniýet ýönegiňi Tehranyň dünýä döwletleri bilen baglaşan ýadra alalaşygynyň şertlerini berja etjekdigini aýtalady. Rohan Birleşen Ştatlar, Ýewropa Birleşigi we beýleki döwletler hem öz alalaşyň şertlerini durarlar diýdi. Allant İran bilen urulýan täze gatnaşyklar tutuşlugyny baglaşylan ýadra alalaşygynyň şertleriniň berja edilmegine bagly bolup durýar diýdi. La première, c'est d'appliquer rigoureusement l'accord nucléaire. Chaque partie prenante doit respecter. Şeýle-de Allant Rohana Parisde gepleşikler mahalyny Fransiýanyň adam hukuklaryna ygyrarlylygyny hem ýatladanlygyny aýtdy. İslam Respublikasy köplenç adam hukuklaryny bolmakda, şol sany adamlar köp möçürde jedalandyryp öldürmekde tanqid edilýär. Prezident Rohanyň Parisde Holland bilen duşýan wagtyny Femen toporunyň feministleri protest aksiýasyny urnap, adam asmagy ýaňsylap ýalaňaç sözüne Iranyň aýdagynyň surat çekilen bragdalaryny köpürden aşak asyp goýdular. Rohani! Rohani! Çalışmany Irani! Ola ýalyň asylyp goýulan köpürsiniň ýokarsyna bolsa protestçiler hoş geldiň Rohany azatlygyň jellady diýen şygar ýazypdyrlar. Holland bilen Rohany Parisdaky duşuk mahalyny özleriniň Siriýadaky ýagdaý barada hem gepleşenliklerini aýtdylar. Fransuz prezidenti Siriýadaky raýa duruşynyň syýasy çözgüdüne bahs edip, biziň gyssagly insanperwerçilik çärelerini görmegimiz we syýasy geçiş barada gepleşmegimiz gerek. Bu edip boljak zat diýdi. Rohany öz ýurtlary hakynda karara gelmek Siriýanyň halkyna bagly idi.
Rohan Tehran Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň geljek meselesinde egleşige taýýar mı diýen soragy Siriýadaky mesele adamlar meselesi säl, eýsem terrorçylyk we islam döwlet topar diýip jogap berdi. İran Asadyň rejimine Tehranyň esasy regional ýaranyny maliýe we ýara gollugyny berip kömekleşip gelýän ýurt. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Türkmenistana 28-nji ýanwarda eden saparynyň jemleri boýunça jurnalistlere interwýu berdi. Ol Aşgabatyň Türkmenowan serhedini berkitmek ugrundaky tagallalaryny Moskwanyň kömekleşip biljekdigini aýtdy. Şol bir wagtda ol kömegiňde gollugy mätäçlik bolanda berilýändigini hem belledi. Bu barada kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Russiýanyň daşary işleri ministri Sergey Lavrov Türkmenistan eden saparynyň jemleri boýunça jurnalistlere beren interwýusunda türkmen resmiýetleri bilen beýlik meseleleri bilen birlikde Owganystandan awadan howp barada hem pikir alşylandygyny aýtdy. Lavrov Owganystandan gelip biljek terror howplarynyň nese gaçakçylygynyň öňüni almak ugrunda hyzmatdaşlyk etmek üçin daşary işleri ministrlikleriniň, güç edarlarynyň we howpsuzlyk geňeşleriniň arasynda anyk planlaryň bardygyny aýtdy. Включая те риски и угрозы, которые проистекают с территории Афганистана, и террористическая угроза, и наркотрафик. У нас есть конкретные планы и по линии Министерства иностранных дел, по линии силовых ведомств, по линии аппаратов Советов Безопасности, которые позволяют эффективно сотрудничать и парировать, предотвращать эти угрозы. Ors diplomaty Aşgabatyň Türkmenowan serhedini berkitmek ugrundaky tagallalaryny Moskwanyň kömekleşip biljekdigini belläp, şol bir wagtda da kömegiň diňe goldawy mätäçlik bolanda berilýändigini hem belledi. Знаете, помощь предлагается в тех случаях, когда в ней есть необходимость. Мы сегодня были проинформированы. Gepleşikleriň dowamynda Aşgabat türkmen häkimetleriniň Owganistan bilen serhediniň howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça döwrewap tehnologiýalar arkaly alyp barýan goşmaça çäreleri barada maglumat berdi. Egerde bu tagallalarda Russiýanyň gollugy gerek bolsa biz elbetde munyň bilen gazaklanarys. Emma ýene bir gezek ýatladyp geçesim gelýär. Bugun türkmen häkimetleri özleriniň Owganistan bilen aradaky serhedi nähil berk saklaýanyny barada jikmejik maglumat berdiler. Biz hem şundan uğralıp hareket edýäris. Подробно рассказали о том, как надежно закрывают границу с Афганистаном. Мы из этого исходим. Gepin gerdisine göre ýatlatsak Owganistanyň Türkmenistan bilen 744 kilometrden gowrak umumy serhediniň ýakasyndaky demirazlyk etraplarynda soňky ýylyň dowamynda ýaragly toparyň hüjümleriniň güýçlenmeginiň ýurdun howpsuzlygyna wöhüm salmagy bilen bagly aladalanmalar güýçlendi. Şu ayın başında Russiýanyň daşary işleri ministrliginiň GDA ýurtlary boýunça departamentiniň müdiri Aleksandr Strelnik Russiýanyň Türkmenistanyň Islam döwleti toparynyň jeňçileriniň ýurda girmezligi üçin Owganistan bilen serhedini berkitmegine ýardam bermäge taýýardygyny ma'lum etdi. Strelnik Moskwanyň türkmen partnerlaryny Kyrgyzstanyň we Täjikistanyň serhed gullukları bilen alyp barýan işleri barada habarly edýändigini aýtdy. Şol wagt Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi Rus resmiýetiniň bu çykyşy we teklifine hiç hili resmi reaksiýa bildirmedi. Russiýanyň daşary işleri ministri Sergey Lavrowyň Türkmenistana eden 2 günlük saparynyň dowamynda Aşgabatda Russiýanyň ilçihanasynyň täze binasynyň açylyş dawaraty hem boldy. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Bütün Dünya Sağlık Guramasynyň başlygy Margaret Chan 28-nji ýanwarda çykyş edip, Zika virusynyň inni ýokary çaltlyk bilen ýaýraýandygyny aýtdy. Ol virus ötün ýyl Braziliýada peýda bolaly bäri gorky derejesi aşa ýokary diýdi. Bu barada Germaniýada habarçymyz Araz Perwişiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Zika virusi ilki 1947-nji ýylda Ugandada bir maýmunna tapyldy. Onun adama ýokaşandyk bolsa ilkinji gezek 1954-nji ýylda Nigeriýada asaba alındy. Çiýinden önýän bu virus onlarça ýyllap Afrikada, Aziýada, soňky wagtlarda hem ýuwaş okean regionlaryna ýaýrasa da uly alada sebäp bolmandy.
Bugün bolsa ýagdaý bütünlüği tapawutly diýip Dünýä Saglyk Guramasynyň başlygy Margaret Chan 28-nji ýanwarda aýtdy. Virus ötən ýyl Braziliýada peýda bolalary inni ýokary çaltyk bilen ýaýraýar diýip çanaýdýar. Onuň bellemegine görä gorky derejesi aşy ýokary. Dünýä Saglyk Guramasynyň başlygy 1 fevralda gysagly duşlyk geçirilmegine çagyrdy. Duşlykdan maksat halkara meşberine bolýan aladalara degişli jogap tapmak, şeýle hem virusyň ýaýran ýurtlaryna hem de beýleki regionlara ündölýän çäreler hakda pikir alşmak. Zika virusynyň infeksiýalaryna häzir 20 teoregi ýurtda karibik, şeýle hem Demirgazyk we Günorta Amerika territoriýalaryna duş berilýär. Bu bolsa bu regiona mundan bir ay ozalyksynyň 2 esnesidir. Bu virusyň infeksiýasy köpren simptomatik däl, ýagny ýokaşan adamda simptomlar bolmaýar ýa-da ýeňil näsaglyk duýulýar. Ol hem adatça bir hepde çeker. Adaty ýagdaýda agyr kesele ýa ölüme uçuralmaýar. Ýöne Washingtonda ýerleşýän Milli we Global Saglyk Kanuny baradaky O'Neill Institutunyň alimi Lawrence Kostynyň aýtmagyna görä, uly alada bu ýokary derejede epidemik potensiýaly eýe bolan keseliň doga kemesliligi getirýändir hakdaky şüphe. Dünýä Saglyk Guramasynyň başlygy Chen Zikanyň çağalaryň doglaryna kellesiniň adatdan daşary kiçi bolmagy, ýagny mikrosefaliýa bilen baglanşyklydygy baradaky aladalaryň barha artýandygyny noktady. Although a causal link between Zika infection alada sebep bolan ýene bir da Zikanyň ilatynyň saglygynyň goruluşy güýçli bolmadyk täze geografik regionlara ýaýramagy, aýratynda infeksiýanyň gewrelilik we çağalaryň kiçi kelleli dogulmagy bilen mümkin bolan baglanşygy diýip çanaýtdy. is suggestive and extremely worrisome. Çiwiniň Aedes görnüşiniň Zika virusyny ýaýratmagy dünýäniň hemme ýerinde bolýar. Bu hem onuň ilatynyň saglyk ýagdaýy güýçli gorulmaýan regionlara da ýaýrama hawpyny döredýär. I do think it has pandemic potential and Meniň pikirimçe onuň epidemik potensiýaly bar. Munyň aşa çalt bolmagy mümkin. Bu barada güýçli deliller bar. Çiwiniň Zikany ýaýradýan görnüşi dünýäniň hemme regionlaryna duşýar diýip Kostyn aýdýar. in every region of the world. Habarçymyz Araz Perişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Demirgazyk Owensanyň Jowzjan welaýatynyň Akça etrafynda dartgynlyklaryň dowam edýändigi habar berilýär. Etrapda söwüşçüler bilen howpsuzlyk güýçleriniň arasynda bolýan çakmyşyklar sebäpli ilatynyň aglabasy türkmenlerden ibaret etrawyň ýaşaýjylaryň sebiti terk edýändigi aýdylýar. Bu barada Owensanyň habarçymyz Şamerdanly Muradynyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň oba ýerleriniň köpsine jeňçiler ýeçilik edýär. Akça, Paydabad, Mürdiyan, Xanaga, Meňejik, Goştepe we Derdap etraplarynda dartgynly ýagdaý barýar. Akça etrafynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk boldy. Uruşda asuda ilata ziýan etdi. Akça etrafynyň hakimi Engineer Batyr işçiniň adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, etrapda jeňçilere garşy harby operasiýa başlanypdyr. Jeňçilere garşy harby çara 10 güllap dowam eder. Meňejik, Mürdiyan, Paydabad we Xanaga etrafynda hem jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmek gözüňde tutulýar diýip hakim aýtdy. Atrafı uluswali Akçada başlanan talam idaması var. İnşallah bu ameliyatımız 10 güneçlik ameliyat bolmaly. Akça tasfiye bolunan soň Meňejik, Mürdiyan, Paydabad, Xanaga bularında planımız var. Akça, Paydabad, Mürdiyan, Meňejik, Xanaga etraplarynyň ýaşaýjylarynyň aglabasy türkmenler bolup durýar. Jeňçiler bilen çatışykda bir türkmen komandiram halak boldy. Türkmen komandirini jeňçileriň öldürendigini hakim aýtdy. Akça etrafynda barýan uruşyň odunyň daşaryýutdan ölçürilýänini ol ma'lum etdi. Akça etrafynyň mühim regionda ýerleşýänini hakim belläp geçdi. Kamin alanaken Paydabaddan gelişde ýylda kaminde degen olara şeýit bolan. Jowzjan welaýatynyň üç etrafy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Hamyap etrawyny jeňçiler arada basyp alypdy. Ýöne Garqyn we Hamyap etrafyndan jeňçilerin gowulyp çykarlandygyny Batyr işçi aýtdy. Hamyap Garqyn bolna mükemmel tasfiye bolan, şunda orada bir adamam talip diýen adam ýok. Ýerýe boýundan mükemmel pak bolan. Uruş sebäpli Akça etrafyndan halk gaçyp çykmaga mejbur bolupdyr. Akça şäheriniň dukanlary ýapylypdyr. Akça etrafynyň öňkü hakimi Esadulla Behrami Akça şäheriniň 5 etrafyň merkezdigini aýdýar.
7 gün bäri etrapda dowam eden çatışık netijesinde yerli halkyň üýjaýyny terk etmäge mejbur bolandygyny ol habar berdi. 7 günden bäri Suwali Akça diýsek 5 uluslarlygyň tijareti merkezi bolýar Akça. Uruşlar dowam etdi. Halkymyz gaty ýagdaýda köpler şuburgan Balx bu şäherlere muhajir bolan şäherden göçdi. Uruş dowam etýär. Akça etrafında halkyň ýagdaýynyň agyrdygyny Jowzan welaýatynyň yerli geňeşiniň agdasy deputat Amanullah Şerife hem tasdiklady. Uruş zararly üýjaýyny terk edenler üçin kömek sorap hökümete ýüz tutulandygyny deputat öňe sürdi. Halklar gaçym çykypdy. Akçadan ýere göçüp gelip durup Akçanyň hobar hely müşkilatlary bar. Gepleşik tanlap azatlygy ýetiren Şaýmardan Oğlum Radi. Mar welaýatynyň Serhedawat etrawynyň golaýyndaky Çemenewit stansiýasynyň otly liniýasynyň biri sökülip aýryldy. Mundan ozal gürüň edilýän demirýol liniýasy arkaly otly wagonlarynda owalara suw getirilýäni aýdylýar. Emma demirýol liniýasynyň sökülmegi netijesinde owalara barýan suw hem kesilenini habar berilýär. Ýaşaýjylaryň bolsa inni golaý goltumdaky etraplardan öz hasaplaryna suw getirýändigi bellenýär. Biz bu demirýol liniýasynyň sökülmegi we onuň ýaşaýjylara ýetiren täsiri barada Türkmenistana habarçymyz Rowşan Çarif bilen söhbetdeş boldyk. Rowşan Serhedawat etrawyndaky demirýol stansiýalarynyň birine ikinji demirýol liniýasynyň sökülip aýrylandygyny habar berdiň. Bu barada dolurak maglumat berýäň. Haçan söküldi? Näme sebäpden söküldi? Şol Serhedawat etrawyndyň täwir sowkozlarynda ýanky maldarçylyk birleşiklerindäki goşmaça demirýol liniýalary söküldi. Bu liniýalar häzir sökülip, da ýüşürilip goýulypdyr. Bu liniýalaryň käbiri goşmaça bir bolanmaly, käbirlerinde şonuň ikisi bady. Şol şeýle iki liniýalaryň bar bolan ýeri bu Çemenewit stansiýasy, ýanky Serhedawatda bolan ýerde ýerleşýär. Şol stansiýada häzirki wagtda yapyldy. Ol ýerde ýekje kassiýalar şol stansiýanyň geçirak bagzaly bar. Rowşan, indi bu ikinji liniýa sökülip aýryldy diýdiň. Şol ikinji liniýa näme maksatlar üçin ulanylýardy? Şol ikinji liniýalar, ikinji, üçünji liniýalar bu köpden şeýle aýdyşmaly bu maldarçylyk sowkozlar bolan wagtda ol ýeriniň suw barmagy kynrak bolýardy. Akdyran suw bolmansoň, kamp bolmansoň şol poýuz bilen eltilýärdi. Her poýuzdan daşaýan ýanky konteyner wagonlary 80 ton alýardy. Şol Serhedawat dogry boýunça batmaýan şol suw bilen üçinilmeli maldarçylyk ýerlerine şol wagonlaryň üstünden eltilýärdi. Ondan da şaran şol mallara näqşan soğuk gelen wagtlarynda taşınmaly. Mesela şol 2007-2008 kışyk agyr gelende hiç ile tehnika ýörätilmän soň gaty döňekliklerde şol poýuz mallaryň ýymyny daşaýardy. Ondan da şu adına adamlar häzir şol suw bolmanlygy ýa-da wagon getirmeýänligi sebäpli şol özleri doldurmaly bolýarlar. Muny Serhedawatda ýakynrak ýerleri Serhedawatdan özleri öz hasabyna ýetirdiýärler. Rowşan, inni ikinji liniýanyň sökülip aýrylmagynyň sebäpleri barada haýsada bolsa bir düşündiriş berilýärmi? Bundan şol goňsy ýurtlara ýük taşalýardy. Ýa-da şol gatnawyň özi ýurdun içindäki gatnawlaryň şol liniýa boýunça, şol ugry boýunça köp bolan soň goşmaça demirýollar gerek bolýardy. Şeýle garşylykly gelýän poýuzda hemen bir aýa çykyp durmak üçin, geçirmek üçin ulanylýardy. Ondan da şol gatnawlaryň tes bolmaklygy sebäpli häzir şol demirýol ulgamyndaky, şol Serhedawat demirýol ulgamyndan köp adamlary işden çykarlanlygy aýdylýar. Ýöne bu arada maglumat bolmansoň näçe adam çykarlanlygyny aýtmak kyn. Habarçymyz Rowşan Çarif bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Soňky ýyllarda Türkmenistanda mektepleri çağlar bağlary ýaly sosial durmuş maksatly detsgalaryň gurulşyklary amala aşyrylýar. Emma muňa garamadan ýurduň dürli künjeklerindäki owalaryň ençemesinde çağlar bağlarynyň ýokdugy hem habar berilýär. Şeýle owalaryň biri hem Lewap welaýatynyň Halaç etrawynda ýerleşýär. Bu etrawyň Müsür owasyndan özüni haly gözelip tanışdyran Kärine Çedenan öz owalarynda çağlar bağynyň ýokdugyny aýdyp, munyň ilata ýetirýän täsirleri barada Türkmenistana habarçymyz Soltan Açylwa gurrun berdi. Türkmenistanyň dürli sebitlerinde ulmetçerde gurulşyklaryň alınıp barylýandygyny seretmezden obalaryň köpsinde çağlar bağlarynyň ýetmezçiligi edýändigi barada aýdylýar.
Şababatda sizin obalarınızın ýagdaýy nähilek? Obalarınızda çağalar bagy barmy? Obamyzda çağalar bagy ýok. Çağalar bagyny höwes etip çağalarymyz arasaja gynip hemmesi bir ýerde çağalar oýnasa diýip höwes etdik ýöne ýok. Haçandan bäri çağalar bagy işlenok. Çağalar bagy ýerliginde bolupmy-da, haçanamda çağalar bagy boldumy? Ýürite gurlan çağalar bagy ýok. Öňüm bolmady. Ýöne bir telewaşny üçin gurlan jaýda azrak çağalar ýygnap çağalar bagyny açdylar. O da uzak işlemedi. Şonuň uzak işlemediğinin sebebi näme düşündirdiler? Şonuň uzak işlemediğinin sebebi şu çağalar bagy üçin gurulmadyk jaý şon dogry gelmedi diýip hopur diýip ýatyrdylar öýden. Ana şol işläýän döwründe şoňa bir çağalar aldylarmy şu taýda oňat işläp bir düdügleşdirip işläp başlapmydy? Hop radyrak işledi. Çağalar aldylar, soňam targatdylar. İşgärtanda ýeterlik bolupmy o biçinden? İşgärtany o biçinden ýeterlik bardy. O wagtda mysal üçin şol çağalar we gurlaýanda şonda işlejek enekeler bolsun, terbiýeçiler bolsun, şolar ýalyk ýörüte bilimli spesialistler ýeterlikmi? Hawa, ol çağalar we gurulsa işler ýaly spesialistler ýeterlik. Okuw oturanlar, şol gurdan okanlar bar ýeterlik işgär. Bar bolan işgärler, spesialistler häzirki wagtda näme meşgul bolýarlar? Şol bar bolan spesialistler häzirki wagtda öz hojolugynda, öý hojolukçy, iştirlik sebäpli öz öýlerinde hojolukçy bolup ýörler. İş bolaýsa işlejekler kän. Çağalar bagy ýok bolsa, ýa-ni mektepde mugallimler bardyr, ana oba felşerleri, oba lukmalary bolmaly. Şular çağalar nähilek ýagdaýda kime goýup işleýärler? Öz başda goýup aýdýarlar, uluraklary, kiçiräklerine seredýärler, ýa-da gaýynlaryna, goňşularyna tapşyryp aýdýarlar. Kärindeçiler näl çykarýarlar, uzakly meýdanda işlemeli bolýandyrlar. Olaryň käbirini görýän ýanynda, çağalaryň ýanynda gitýärler meýdana. Käbir öýünde öz başda goýup gitýär. Näçerek ýaşdaky çağany ýanyna götürüp äkidip bolýar, yssyk howalarda ýa bolmada paxtaýgym döwri sowuk howalarda. 3-4 ýaşyndaky çağalaram ýanlaryna alyp gitýärler. Emeräklerini adam bolsa goýup gitýärler. Bolmasa işe gidip bilen oklar. Çağalar tomusuna da toduna bulaşıp köçelerde oynap yürün çağalar köp bolýar. Obada çağa sany köpmi, çağa dogulşy näýeli? Obada çağa sany köp. Tomusuna yssyk howalarda daşarda goma bulaşıp öz başda oynap yürün çağalar köp. Çağa sanyň dogulşy ýeterlik gowy. Bir masalada näçerek çağa barny, köp çağal masalalar näçe çağadan adaplanýar? Köp çağal masalalarda 6-7 çağa bar. Az bolanda 3-2 çağa bar her hojulukda. Şuna şu gödökçilik sebäpli birine şu hapa yerlerde oynap ýa hapa suwa düşüp zat edip bir ketelçilik bolýan çağalaryň arasynda. Elbetde oň ýaly köp bolýar. Öz başda naharlanyp yssyk howada suwa düşüp çağıry bilen ketellep sar getirmede bolýar. Türlü keseller bolýar. Häzir şol bir tipli çağalar wagi gurlaýanda onda obada şoňa çağatan ýeterlik hasaplaýanda. Ýeterlik hasaplaýan. Şu biziň çağalarymyzdan, obamyzyň çağalaram şoň ýaly täze tipli çağalar wagynda terbiýelenteler, olar dünýä garaýşy oňa boljak hem çağalarymyz köpçüligi öwrenşek, mektebe taýýarlykly barjak, dil öwrenjek, hat öwrenjek. Habarçymyz Soltan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan sebitiňizde, şäheriňizde, owaňyzda ýa-da etragyňyzda çağalar bagy barmy? Bar bolsa, onnaky şertler nähili? Bu barada bize gurrun beriň. Biziň medpuat email belekte gmail.com email adresine haturadyň ýa-da Moskvadaky telefon belimiz 7926 236 04 55. Jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Şeýlede biziň efire giden maglumatlarymyz barada hem öz pikir araýşlaryňyzdy ýa-da bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň bilen sosial ulanmalaryndaky sahypalarymyz arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Bizi Facebook we Wkontakte sosial ulanmalarynda Adatlyk radiosu, Adat habar adlary bilen tap bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň programmamyzy ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.